2022-nji ýylyň mart aýynyň 12-sinde geçiriljek Türkmenistan prezidentiniň saýlawyna Türkiýe döwletinde işleýän türkmen raýatlary sanardan kän. Olar bu bolup geçen hadiselere nägeleriklerini bildirýänlikleri bize gelip gowuşýar. Türkmen halkynyň adyndan Türkiýede işleýän türkmen migrantlary, türkmen aktivisti Aziz Mamedov şeýle diýär. Ma'lum bolşýar Türkmenistan adalatyň ýoklugyny öz adymdan we Türkiýe döwletiniň işläp beren türkmenleriň adyndan aýtýan. Çünki Türkiýe döwletiniň işläp beren türkmenler bilen öz ara gurumdaşlyk bolany, öz aramyzda gurumdaşlyk edemizler. 2017-nji ýylda Madiýa Gurbanguly Berdimuhammedow %97 göterim bilen prezident saýlawyny ýene-de öz gazandy diýip aýtýarlar. Ynha görüp duruşumuz ýaly Türkmenistanda daşdan asuda görünse de içki siýasat gowdal. Çünki raýatlar gözegçilik astynda. Türkiýede işleýän türkmen migrantlarynyň sany 2666 000 diýip çaklanylýar. Bulan içinden gelýän maglumatlara görä Bu kynçylykdan köp sany adamlar çykmak isleýärler. Ve Gurbanguly Berdimuhammedow hem-de onuň ogly Serdar Berdimuhammedow galy bersede tokumy çekilmeklerini isleýärler. Emma adamlary umytsuzlyk gurşap alýar. Bu prezident saýlawlary dogry we dogry ýagdaýda geçirilmez diýip alada etýärler. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow adatdan daşary prezident saýlawyny geçirmäni ve öz ogly Serdar Berdimuhammedowy dalaşgar hökmünde gelecekde Türkmenistan prezidenti boljakdygyny mektep okuwçylaryna we döwlet işgärlerine autobiografiýasyny öwretýärler. Emma bu garamazdan türkmen raýatlary nägileliklerini bildirse de sesini çıkarıp bilen oklar.